اشاره به چند مورد از قطع و بریدهایی که غیر مقلدین از کتابهای مذهب حنفی کردند تا به مقاصد شوم خود دست یابند. عجب تحقیقی سبحان الله. مورد اول از قطع و برید مطالب فقه حنفی در مورد تراویح و یا اینکه 8 رکعت سنت است یا 20 رکعت. Ondan minälekem bir näçe däne rowaýat diýip şu musulman dogan ştada tarawa 8 rekat diýip getiripdir. Men bir 2, 3 ila 4 tane okyp bereýin. Nälekem o-da awal başdan Allama Şami rahmetullahi aýdan. Adam geň galýar. Ýani wagan şi Hudaýyň bendesi şu juzwany özi ýazdymyka? Geň galýaň wagan. Kitabyň öwünde bir zat diýipdi. Yzynda bir zat diýipdi. Ortada bir zat diýipdir. Fakat şu ortajygyny tutup ine Allama Şami şeý diýýär. Ondan soňra Sualym az Agaý Amanullah ýolmy ines şeý diýip aýtýar soňra. Ke der hemin kitaby Reddul Muhtar ala Durrul Muhtar ke şema biş ez şast bar der kitaby hud ben istenat kerdehid ve der safhe 175 miguid 98 dersede fetavai ehnaf az in kitab ast daret miguyet teravihi ke sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem est 8 rekat est. Şıma bateki berçe menbeyi gofteyi kitab biş ez qarn devazdehum teravih 8 rekat der kulli kure zemin khande neşedest. Om yerinden bir şey gürrüň aýtýar. O da musulman dogan ýa-da kem şumy ömdäki Reddül Muhtaryň metlebi şi. Getiripdir şunda ine delil getiripdir. Ýa-da kem ýamana Allah muhakkak Allama Şami rahmetullahi aleyh-de şeý diýip aýtýar, Terdidi nist ke delail muteber icab mikunet ke tedad rekat sünnet der teravih heş rekat est bagi mande devaz rekat mustahab est. Halin kaşa bir ulakam bir hıyanet eke musulman dogan hiç hakyny edip dursun. O da ine lekum Reddül Muhtaryň metlebi şi. Et-teravih Sünnetun muakkadetun, şi 20 rekat sünneti muakkede, 8 rekat sünnet, galany mustahap diýen gürrüň sadaret bolýar. We muny kim aýdypdyr? Muny huwel merwi an Ebi Hanife. Imam Azam rahmetullahi aleyh şuňa sünneti muakkede diýip aýdypdyr diýýär. Eger bagan sen şu aýtýan kemiň sünnet bolsa, onda we 8 rekat sünneti muakkede, galany näme diýip aýdardy? Mustahap diýip aýdardy. Ondan soňra we zekere fil ihtiýar Ebu Ýusuf rahmetullahi aleyh Ebu Hanife rahmetullahi aleyh sorady. We Hazreti Omar radıyallahu anh'dan eden işinden sorady. Ki ne yaparım Hazreti Omar radıyallahu anh'o şunu 20 rekat diýip aýdypdyr. Ne yaparım şuň hakynda diýip Imam Adamdan sorady diýe. Onda Hazreti Imam Azam rahmetullahi aýtdy diýe, at-tarawih sünnetun muakkadetun. Tarawa diýerler sünneti muakkade we Hazreti Omar radıyallahu anh muny öz ýanyndan özi çykaranak we muň hakynda ol bir jedid bir bedgat icat edenak, belki şuny gelip-de tarawany 20 rekat edip şondan bäri düzüp goýupdyr. Şu bir kefike şoňa pygamberden ýetipdir. Şoň mebnasyna görä Hazreti Omar radıyallahu anh näme etipdir diýe. Şuny 20 rekat diýipdir diýe. Ondan sonra da gelýär we kowlu we hiýe 20 reke. Et-tarawih sünnetun muakkadetun. Tarawa diýerler sünneti muakkade. O da näme? 20 reke. 20 rekat diýipdir. Huwa kawlul jemhur we aleyhi amelun nas şergan we garban. Şi jemhur ulama, ýagny dört mezhepde şi jemhur ulama şi 20 rekatlygyň sünnet muakkedeligine hiç bir gürrüň ýok diýipdir. Hä we-de we zukire fil feth. Ýöne Fethül Kadirde indi we-de şu Hudaýyň bendesiniň eden işini aýdaýyn we-de. Şu Hudaýyň bendesi näme diýýär? Ine-nekem diýýär. Allama Şami ştada 8 rekat diýipdir diýýär-de. Bu tada Allama Şami näme diýýär? We zukire fil feth diýýär. Fethül Kadirde şu form aýdylypdyr. Ýa Allama Ibn Humam rahmetullah şeý diýip aýdypdyr, hä 8 rekat diýip aýtýar. Zekertu jawabahu fimma allaqtuhu aleýhdir. Men şuň jogabyny şu tady öz jaýynda men şuny ýazyp goýdum. Allama Ibn Humam rahmetullahi şuň hakynda aýdan kefi dogry däl. Men muň jogabyny beýle aýdandyryn ha. Bir wagtda bir rowaýata siz allanamaň. Şu rowaýatyň hakynda siz bar galat fehmiye düşämäň. Ki o tady Imam Azam rahmetullahi aleýh 20 rekat diýipdi. Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýh ondan sorapdyr. We şoňa meňzeş tamam fukaýy hanefi mezhep, belki dört mezhepde şuň hakynda näme diýip durlar? 20 rekat diýip durlar. Ondan soňra öwräçik geleýin indi. Kimden getiripdir inälekem? Molla Ali Kari rahmetullahi aleyh-de bu da 8 rekat diýip aýtýar diýýär. Äjip bir ýani bir hyýanat. Molla Ali Kari rahmetullahi aleyh rowaýatlar getirýär, 11 diýip aýtýar, ma 8 rekat diýip aýtýar, falan falan diýip gürrüň etýär. Ýöne o da diýýär, walakin diýýär, Ecma'us sahabetu ala enne terawih işrun reke. Tamam sahabeler ecma etdiler tarawanyň 20 rekatlygyna diýip. O şeýle bir hyýanat musulman dogan nämeden çüreyim? Aýa Allahdan gorkmaly nämi? Erti Allah näme jogap bermeli? Sen lagal Allahdan gorkmasaň, şu amanlaýa amanlahun ýalak birinden gorkmaly şu erteki gün şuň yzy açyljak. Şu belli boljak. Eý musulman dogan inelekem da. Merkat eke sen şundan gelip nakl etýärsiň. Şuň özi tarawa 20 rekat ejma sahaba şuňa boldy diýipdi. Ondan soňra Umdatul Karydan getiripdir. Bula gürrüňi ondan-da güýçlendiripdir. Bir kedipde wehteje ashabuna we şafiiyye wel hanabile bima rawahul Beýhaki bi isnadin sahihin isnady sahih bilen senedi sahih bilen geligri keşiň 20 rekatlygyna we Hazreti Ali Hazreti Osman şu tamam ýaňky 4 däne sahabalaň wagtynda şiň 20 rekat okýanlygyna ştada delil getirýär. Ha? O hem soňam ahyrynda diýipdir, En eýusalli bihim fi Ramazan bi işrine reke kala we hada kel ijma. Şuňa ijma edilen ýa musulman dogan, şaýgatly şuň hakynda ijma bolugly. Onsoň şu taýdan seni musulman doganyň gelip-de bar ahym şu meseläň hakynda Amanlahundan biz sorýas, sen Reddül Muhtarda beý diýipdir, ine Molla Ali Kaýry rahmetullahi aleýh beý diýipdir göde, şu taýda palança sefer musulman dogan, tarawa sekiz rekat, tarawa sekiz rekat, tarawa sekiz rekat diýip rowaýat getirýär. Açyk aýdaýyn musulman dogan, şu rowaýatlaryň hemmesinde hyýanat bolugly. Şyň ewini ardyny kesip, orta arasyndan bir zady çykaryp, ine tarawa sekiz rekat diýip getirip durlar musulman dogan. Otam şo taýdan, seni musulman doganyňky gelip şu jozbaň başynda weze, ine lekem, özüni tärif etişini weze. Mowzeý injanib, mowzeýik musalmany azat, muhakkyk, mutteki bi Kurany sünnet, haýsy Kurany sünnet? Haýsy tahkyk, musulman dogan? Seniki gelip Reddul Muhtaryň ybaratyny ewdin ardyn kesip, Merkatyň ybaratynyň ewdin ardyn kesip, olar ki sap-sada 20 rekat, 20 rekatda sünneti muakkede, ejmaý sahaba şuňa bolupdy diýip du. Seniň muhakkyklygyň musulman dogan bu nirde derdi deg?